Lebapda Häkimiýetler Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk ýygnaklaryna girişýär. Ýygnaklarda çykyş edýän häkimiýet wekilleri saýlaw resmilerine saýlawlarda surat alýan adamlary tutmak, ýerli saýlaw toparlarynyň agzalaryna netijeler barada ýarmazlyk ýaly tawşyryklary berýärler. Duşuşuklara gatnaşyjylar şeýle tawşyryklaryň saýlawlary kölege salýanyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy habar berýär. Halk Maslahatynyň sentýabrda geçirilen soňky mejlisinde täze döredilen Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryny 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýekşenbesinde geçirmek kararlaşdyryldy. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Lebapda bu saýlawlara taýýarlyk işleriniň bagdalanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 30-njy noýabrda Fara etrawyna merkezi saýlaw toparynyň ýerli agzalary muallimler, arçynlyk işgärleri, kitapxanaçylar, beýleki etraplaryň saýlaw toparynyň agzalary, vilayet saýlaw toparynyň ýolbaşçylary, häkimlik işgärleri hemde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri saýlawa taýýarlyk ýygnagyny geçirdi. Ýygnaga gatnaşyjylaryň sözlerine görä häkimiýetler ýerli saýlaw resmilerine netijeler barada asla ýarmazlygy, saýlaw wagty telefonuna surat alýan adamlardan hüşgär bolmaga çagyrypdyrlar. Esasy iş barada kelam agyz söz aýdylmady. Oňa direk saýlaw wagtyna telefonuna surat alýan adamlary gören badyňy olary saýlaw uçastygyna mahkama ýa-da polis işgärlerine tapşyrmak bu meselede hüşgär bolmak barada çagyryş edildi diýip ýygnakdan habarly bir ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onun sözlerine göre häkimiýetler ýerli saýlaw resmileriniň netijeler barada çykyş etmezligi talap etdi. Saýlaw toparynyň agzalaryna netijeleriň döwlet syry derejesinde diýen aýtdylar we olar barada ýarmazlygy tapşyrdylar. Eger gep söz bolsa olum anyklansa, olaryň işlerinden kowuljokdygyny, gara sana we girdiljakdygyny duýdurdylar diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylar şeýle tejribelerin mundan ozalky saýlawlarda da ulanylýanyny aýdýarlar. Öňkü saýlawlarda hem bu praktikalar ulanyldy. Türkmenistanyň adalatly saýlawlary barada umyt etmek üçin entek has ýer diýip mundan ozal özüniň 3 saýlawa gatnaşanyny aýdýan 50 ýaşly magarif işgäri Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýurtda hereket edýän häzirki Halk Maslahaty sentýabrda Türkmenistanyň baş kanunyna girdilýän soňky üýtgetmeleri we goşmaçylary tasdiklady. Olara laýyklykda ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeşiň adlandyryldy we Halk Maslahatynyň hemde mejlisten ibarat edildi. Şeýle soňky konstitusiýon üýtgetmeleri görä parlamentiň ýokary palatasyna Halk Maslahatyna her vilayetden we Aşgabatdan 8 jemi 48 agza saýlanar. Ýene 8 agza prezident tarapyndan bellener. Resmi medeniýetiň habarlaryna görä Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary 28-nji noýabrda ýygnak geçirdi we Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk işlerini maslahat etdi. Topary 2021-nji ýylyň 2-nji ýanwaryna ýurtda saýlaw möhüminiň başlaýanyny eglan etdi. Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawy 28-nji martda geçiriler. Ýurdun kanun çykarjylygyny üýtgetmek baradaky teklibi ilkinji gezek prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň sentýabryna öňe sürdi. Tinçler parlamenti 2 palataly ulgama geçirip Halk Maslahatyny mejlis bilen birikdirmek teklibiniň ýurtda miras düşerlik uğruna atylan ädimini aýdýarlar. Täze üýtgetmelere görä eger prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, onuň ygtyýarlyklary täze Halk Maslahatynyň başlygyna geçýär. Türkmenistanda şu wagtda içinde geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsyny günwatar saýlaw synçylary erkin we adalatly hasaplamady.